Erkin görüş boýunça 17 hemde 23 ýaş çenli türgünleriň arasynda Vietnamda geçirilýän Aziýa çempionatyna türgünimiz Türkmen Döwlet Mal Institutynyň talibi Alparslan Begejew 86 kilogram agramda çykyş edip birinji orny eýledi we altyn medal nasip boldy. Türgünimiz birinji tutuşykda Hindistany türgün Mor Saçyny, ikinji tutuşykda Özbegistany türgün Baburbek Uruzimbaýew, ahyrky üçünji tutuşykda bolsa Gazagstany türgün Abelaykan Uzembaýew ynamly ýeňip birinji orny hemde altyn medal nasip boldy. 16 döwletden 80-den gowrak türgüne gatnaşan Aziýa ýaraşynda geljegine uly ümit bildirilýän türgünimiz erkin görüş boýunça usfatlaryň ýokary derejesini görkezdi. Alparslan Begejewiň Aziýa çempionatynyňky bu ýeňişi ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň saýatynda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň parasatly başdanlygyna sportyň hemde köpçülikle beden terbiýanyň ýokary derejeleri göterilýäniň nowatda gutnamasyna görli. Aziýa çempionatyna ýagşyly Qaqaýew adynaky Halkara Newit Boýgal Uniwersitetiniň talibi Adatberdi Aşyrgulyw 61, Türkmen Döwlet Mal Institutynyň talibi Sultan Sanjar Begejew 79, Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutynyň talibi Döwletgelli Muradow 92 kilogram agramlarda 3-nji orny eýlep, 1-nji medal nasip boldylar. Iqlim ýaraşyna iýleşlemeden bilen sepkede eýlemekleri Gahrman Arkadamyzyň we Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýurdumyzda sporty ösdürmek barada amala aşyrýan işleriň ajaýyp ýüwesidir. Bilen sepketleriň eýlenmegi Mukaddes Gurban bayramçylygyna öýül boşly sowat boldy. Gazanlanan üstünlük Türkmen sportunyň halkary derejesindäki awraýyny artdyrdy. Munyň öňünde Gahrman Arkadamyzyň hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň sporty ösdürmekde durmuşa eşirýän özgertmeleriň öýül boşly dawralanmaslar